Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tark yurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlaw bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Täze 2022-nji ýylyň gelmegi münasibetli siziň alhydratyňyzy mähirli arzuwlaryňyzy beýan edip iýeren gutlaw hatyňyzy uly hormat we hoşallyk duýgusy bilen kabul etdim. Şu saatlikli portotdan peýdalanyp size iň gowy arzuwlarym we gutlawlarym ýolaýan. Beýik biri bardan siziň alhydratyňyzy berk jan saglyk hemde üstünlükleri, Türkmenistanyň dostlukly halkyna rowançlyk we abadançylyk, tutuş musulman ümmatyna we arab dünýäsine bolsa bereket bolşulugyny dileýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Hamad bin İsa al-Halifa Bahreýniň padşahy. Şuwun Aşgabat şäher häkimliginde ýurdumyň gurulşyk we senat toplumynyň guramagyny keremlidir eni toprak, keramatdir mawy asman, edermendir ogulgyzyň jan watanyň Türkmenistan ady bilen dawraly maksat geçirildi. Ol hormat prezidentimiň täze döredin jan watanyň Türkmenistan adly goşgusynyň halkymyza ýetirilmegi münasibetli guralan köpçülikliň aýdym sağly şäher boldy. Yurdumyň gurulşyk we senat toplumynyň puwduklyň düzümleriniň Aşgabat şäher häkimliginiň ýolbaşçylaryny hemde künermelerini gatnaşmagyna geçirilen dawraly maksat, dörejilik işgärleriniň syngat ustadlarynyň belent ruhy we sinin çykyşlaryny ötkoşdy. Maksat halkyň arkadagly zamana satly edebi sağly kompozisiýa bilen maşany. Munyň öňde asly däbe görä, halkymyzyň we ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň aýdym sağly çykyşlaryny ötkoşýanynyň aýdyň beýanyny urly. Maslahatda çıkış edenler döwlet başlarymyzyň täze döredin eseriniň ilkinji nowatda ýurdumyzyň ýeten derejesiniň, halkymyzyň ähli uğurlarda gazanýan üstünlükleriniň, şeýle garaşdyrdy. Beýtarap Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galýanynyň miýdeme senasyny öwürlendigini bellediler. Hormat prezidentimiň galamyndan çykkan eserler aýratynam şahyrany fitrler berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüni, döwletimiň daşary syýasy strategiýasynyň üstünlükli durmuşa geçirilýändigini, merdany halkymyzyň dünýä nusgalyk ajaýyp däp tesurlarynyň ýaş nesilleriň watan söýjülük ruhuny terbiýelenmegine ägirdüli ähmiýetiniň bardygynyň wasbyny ýetirýär. Dawra gatnaşyklaryň belleşleri ýaly hormat prezidentimiň täze şahyrany eseri Mehriban watanymyzyň garaşsyzlyk ýyllar içinde ýeten derejesini, halkymyzyň ähli uğurlarda gadanýan üstünlüklerini we ýurdumyzyň dünýä ähmiýetli başlangyçlarynyň rowançlyklary beslenýändigini giňden açyp görkezýär. Bu bolsa halkymyzyň Mehriban watanymyzda bolan buýsunjynyň ýokurlanmagyny şertlendirýär. Milli liderimiz täze döredin goşgusyny halkymyzyň bagtyar ýaşaýyş, eşeretli durmuş uğruna edýän tagalasyny, milletiň dörejilikli zähmetini, ýaşlaryň dürli uğurlary boýunça gadanýan üstünlüklerini bolan guwanç duýgusy giňden beýan edilýär. Munyň özi garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzyň ähli uğurlary boýunça gadanýan üstünlüklerini, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyny, ýurdumyzyň sağlaşykly ötüşine berilýän ýokary bahadyr. Şeýle maslahatyň dowamyna çykyş edenler özüniň ähmiýetli we şuňur manly eserleri bilen ýurdumyzyň bagtyar halkyny belent ýeňişlere, uly üstünlükler ruhlandyrýan arkadan prezidentimize tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Maslahat gatnaşyjylar özleri üçin üpçündirilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ähli uğurlarda keskitlenen wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirme uğruny werur tagalalaryny eşekdiklerini inanyrdylar. Dawraly maslahatda çykyş edenler milli liderimiziň täze şahyrany eseriniň, halkyň arkadagly zamanasy şygary bilen maşanyň täze ýylyň ilkinji günleriniň dawraly şäherleri beslenmegini şertlendirendigini nykdylar. Munyň özi hormatly prezidentimiň döredýän eserleriniň halkymyz üçin ähmiýetliginiň, olaryň öz bolşly milli gymmatlyga öwürlýändiginiň nowatdaky suwtnamasyr. Şeýle dawraly maslahatyň ahyryna oňa gatnaşyjylar tarapyndan milli liderimize ýüzlenme kabul edildi. Ma'lum bolýar Ministrler Kabinetiniň geçen mejlisinde hormatly prezidentimize kompozit gurulşyk armaturasynyň önümçiligini ýola goýmak boýunça alınıp barylýan işler barada hasabat berildi. Yerli çyýmalary ulanma arkaly täze önümçiligiň ýola goýulmagy, daşary ýurtlardan getirilýän polat armaturasyny epesde azaltmaga mümkinçilik berer. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe döwlet başlanmagynyň tapşyryklaryndan uğralyp, ýurdumyzyň telekeçelerini gollamak, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümleri ýurdumyza öndürmek boýunça degişli işler alınıp barylýar. Aýna oňtuklaryndan gurulşykda ulanylýan kompozit armaturasyny öndürmek boýunça senagatçylar we telekeçeler birleşmesiniň agzasy Algap hususy kärhanasy bilen bilelikde döredilen senagat tehnologiýalar açyk görünüşli paýdarlar jemgyýetinde önümiň nusgalyk tapgyry öndürilip, oňa degişli döwlet edaralarynyň hil, laýyklyk we howpsuzlyk güwanamalary alyndy.
gelecekde paýdarlar jemgyýeti tarapyndan polat görnüşiniň ornuny tutýan dürli ölçegdäki kompozit armaturasynyň önümçiligini hasam giňeltmek meýilleşdirilýär. Mundan başga bu pudoklar tarapyndan bazalt çygmalynyň kompozit armaturasyny öndürmek boýunça da guramaçylyk işleri alınıp barylýar. Döwrwap tehnologiýalary ulanmak arkaly kvar sägetinden aýna süýmini öndürmek we onuň polat armaturasynyň ýylda 15.000 tonnasynyň ýerini tutýan dürli ölçegdäki kompozit gurulşyk armaturasyny öndürmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiziň belleşi Ali Türkmenistanyna ýurdumyzyň sarp edijilerini daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň ornuny tutýan önümler bilen doly üpçün etmäge ukyply, kuwatly önümçilik bunyadyny döretmek wajypdyr. Yerli çygmalyň taýýarlanýan kompozit gurulşyk armaturasy ekologiýa taýdan aratlygy, ykdysat taýdan erleterligi bilen tapawutlanyp, bu önümçiligiň ýola goýulmagynyň daşary ýurtlardan getirilen polat armaturasynyň möçürini azaltmagy hemde täze iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berer. Ma'lum bolýar döwlet başdanmy kompozit armaturasynyň berkligini synap görmek hemde ýokary hiliniň tasdiklanan ýagdaýynda oň giň önümçiligini ýola goýmagy şartlandyrmagy täzirdi. Şoň bilen baglykda ýalňyş energetika toplumyna hemde gurulşyk önümçiligini bu işi utgaşdyrmak, oň almy esaslandyrmasyny taýýarlamak zerur bolup durýar. Milli liderimiz daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň ornuny tutýan önümliň öndürüşini artdyrmak siýasaty bilen baglykda ýurdumyzyň tenagatynyň kuwatyny ýygyderli potalandyrmagyň hemde daşary ýurtlaryň harytlary bilen bäsleşige ukyply ýokary hilli gurulşyk serişdeleriniň önümçiliginiň artdyrylmagynyň ähmiýetini aýratynlygy taýýar. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçiligi Ministrligi gurulşyk materiallaryny we önümlerini öndürýän esasy pudu gataplanýar. Iň täze tilsimatlary peýdalanyp, yerli mineral çygmal serişdelerini mümkin bolýança köp ulanmak, Senagat harytlarynyň maddi enjamlaryň binýadyny döretmek, önümliň görnüşlerini giňeltmek we hilini ýokarlandyrmak. Şeýle-de içerki wadarlarymyzy ýokary hilli Senagat harytlarynyň zerur bolan möçürleri bilen doly üpçün etmek wezipesi ministrligiň paýyna düşýär. Yerli çygmal serişdeleriniň rejeli we netijeli ulanylmagy diňe ýurdumyzyň içinde däl oň çäklerinden daşardy da uly islegden peýdalanýan gurulşyk materiallarynyň dürli görnüşlerini öndürmäge mümkinçilik berýär. Şeýle-de öndürilen önümler ýeke bir raýat Senagat gurulşygyna, köprü ýol gurulşygyna, demir beton sütunlaryna ulanmak bilen çäklenmän eýsem kinarýaka gurulşyklarda duýda we himiki täsirleri hemde posa durnuklylygy bilen tapawutlanýar. Bu önümçiligi gelecekde hasam giňeltmek maksady bilen ministrligiň garamagyna hereket edýän Türkmen Aýny Önümler Kärhanasynyň önümçiliginde emele gelýän galynlary, ýagny aýna döwletlerinden häzirki zaman öňde barjy tehnologiýalary ulanmak arkaly olardan kompozit armaturaň esasy çygmal serişdesi bolan aýna süýmini öndürmek meýilleşdirilýär. Hünärmenler ýurdumyzda gurulşyk materiallarynyň täze önümçiligini ýola goýmakda döredip berýän mümkinçilikleri we gollawlary üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe hormat prezidentimiziň taýsy taýlalarynyň netijesinde ýurdumyzyň tebigatyny daşky urşawga goramak, watanymyzyň ekologik awadançylygyny üçin etmek babatda giň öwrümli işler amal aşyrylýar. Diyarymyzyň tebiga gözelliklerini gorap saklamak, asyl nusgasyny geljekki nesillerimize ýetirmek bolsa, her bir Türkmenistanlynyň mukaddes borjydyr. Gözel tebigatymyzyň täsinlikleri baý, owodun kunjeklerini gorap saklamakda diýärimiziň Gulnogur tebitine gerleşýän döwlet gorowhanalaryna da bellenip geçilmäge münasip netijeli işler alınıp barylýar. Eýleýän meýdany 34.600 hektara barabar bolan Repetek döwlet gorowhanasy ýurdumyzda ilkinji döredilen gorowhanalaryň biri bolup, sekralyk reliefiniň aýratynlygy, öz borçluk hemde özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Gorowhanyň işgärleriniň baş maksady hemde wezipesi garawyň jümmüşindäki sekra landşaftyny öwrenmekden, ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan hemde dikeltmekden ibaratdyr. Gorowhana Gulnogur garawymyň merkezinde Türkmenabad şäherinden 70 km günorta günwatarda ýerleşendir. Ençeme ýyllaň dowamyna alınıp baralan alma barlygynyň netijesinde gorowhanyň çäklerine süýdemdirjileň 29, kuşlaň 202, süýrenjileň 22, oňurgasyzlaň 1343 görnüşiniň, şeýle-de ösümlikleň 32 maşgalatyna degişli 120 görnüşiniň duş gelýänligi anyklandy. Gorowhanadaky haýwanat faunasynyň 20 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna, şolaň içinden 5-si halkara derejede Gyzyl kitaba ýertilenir. Şol sany gorowhanada ýurdumyzyň Gyzyl kitabına ýertilen kuşlaň 13 görnüşi hasap alındy. Gorowhanada esasanam yerli ösümlikler agdyklyk edip, olaň aglabasy endemik häsiýetli başga ýerde duş gelmeýän ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümliklerin köpüsiniň dermanlyk häsiýetine eýdigi bellerlikli ýagdaýdyr. Ilmy barlygynyň netijesinde Repetek döwlet gorowhanasynyň çäklerini arkada prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitaplaryna beýan edilýän dermanlyk ösümliklerin ençemesiniň ösýänligi anyklandy.
öz bolşly tähralyk tebigaty bolan bu gorokhana ýylyň eslenlik paslynda da täsirlikleri tebigatyň gözelliklerini ören bay bolup görüni haýrany goýga. 1979-njy ýylda çöl landşaftynyň guruluşy boýunça düýpli tapawutlanýan Repetek döwlet gorokhanasynyň ýeraja tebigi çäkli gorokhanasy döredilip, gorokhana halkara derece berildi. Ýeraja çäkli gorokhanasy 30.000 hektara barabar bolup, şonuň 90.000 iňe metr meýdany dürli gurumdaky akar suwly köllüň bir näçesi eýleýär. İmitlik ýokymynyň kän bolmagy, çäkli gorokhanada guşlaň oňoýly şertlerde köpelmegine uly mümkinçilikler döredýär. Alaytada bu ýerde kemişilik mesken tutan guşlardan kiçi we uly garaja gada, ýaşylbaşy, almabaş ördegi, jüpdüne, hokkara, batgalyk gulotusyna, birgüde togdara ýurdumyň çäklerinden uçup geçýän suw guşlaryndan bolsa, buýra hemde gyzgylt götüne, guwa durna şeýlede gazlan we ördekleň dürli görnüşlerine gabat gelmek bolýar. Yeri gelende Ýeraja çäkli gorokhanasyna degişli akar suwly köýlerde balyklaň 11 boly görnüşiniň duş gelýändigini, balyklaň tebigi ýollar bilen köpelmegine ören ul amatlyklan bardygyny aýdyp geçmek gerek. Ýeraja kölüne suw ösümlikleriniň hem ençeme görnüşi bardyr. Gorokhanaň işgärleri ýurdumyzyň gözel tebigatyny baýlaşdyrmakda, gorap saklamakda, watanymyzyň ekologik abadançylygyny öpçün etmekde alınıp barylan döwlet siýasaty üçin arkada prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyşyny, hoşallyklaryny beýan edýärler. Hormat Prezidentimizin taasir taalaları netijesinde döwletimizde kämil bilim ulgamy dördülip, ýaş nesillerimiziň döwrüwap bilim almagy, beden we ruh taýdan sagdyn bolmak üçin giň möşwerli möhüm özgertmeler amal aşyrylýar we ähli şertler dördülýär. Ine şularda orsunda ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabatda geçirilen maslahatlarda giňden beýan edildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň we baş bilim müdürlükleriniň guramagyny welaýatlarda we Aşgabat şäherine hormatly prezidentimiziň bilim özgertmelerini durmuşa geçirmek berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bilim işgärleriniň mukaddes borjudur atly usuly amal maslahat geçirildi. Usuly amal maslahatlarda hormatly prezidentimiziň bilimli, edep terbiyeli kämil ýaş nesli kemale getirmek babatda bilim işgärleriniň öňüne goýan wezipelerini durmuşa ornaşdyrmak, ingliz tili, matematika, zähmet dersleriniň okuw maksatnamalaryny özleşdirmek netijeli usullary, okutmak innovasion tehnologiýalaryny, sanly serişdeleri tapaklarda giňden peýdalanmak bilen ýokary hili bilim bermeň usullaryny hasam kämilleşdirmek, okuw dersleri suňlaşdyryp okudylýan ýürütülüşdirilen mektepliň işini döwrewaplaşdyrmak, öňde barjy iş tejribäni öwrenmek, ýaýratmak, okuwçylary alymy gözleg işlerine ugrukdyrmak, ýaş nesli sadaşlyk terbiyelemek boýunça wajyp meseleleri ara alyp maslahatlaşmaga aýratyn orun we uly üns berildi. Maslahatlarda öz hünärine ustad, tejribeli, okuw terbiýeçilik işlerini alymy usuly esasda täzeçe guraýan, döredijilikli işleýän welaýatlaryň we Aşgabat şäher baş bilim müdürlükleriniň, Etrap şäher bilim bölümleriniň ýolbaşçylarynyň we hünärmenleriniň, bilim edaralarynyň ýolbaşçylarynyň, Milli Bilim Institutynyň ilmi işgärleriniň, orta we ýokary okuw mekdepleriniň muallimläriniň çykyşlary täsirli boldy. Türkmenistanyň kadylarynyň 4-nji maslahaty ýokary derejede geçirildi. Onu kadyet ulgamyny we adyl kadyetligi kämilleşdirmegiň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň kadylarynyň 4-nji maslahatynyň gün tertibine laýyklykda Türkmenistanyň kadyet ulgamyny ösdürmegiň döwlet maksatnamasy boýunça amala aşyrylmaly çärelerin meýilnamasyny ýerine ýetirmek babatda alynyp barylýan işler terjerildi. We geljekde kadyet ulgamyny ösdürmek boýunça öňde durýan wezipeler ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatda 2020-nji ýyl halkyň arkadagly zamanasy diýilip oglan edilen ýylyny bu urda öňde durýan wezipeler kesgitlendi. Hormatly prezidentimiziň türkmen alawaýyny wasp edýän milli nagşlary ilmi taýdan öwrümlik babatda toplanan täze maglumatlary ýokary okuw mekdepleriniň insan-perwer ogly okuw maksatnamalaryny girizmek hakyna tapşyrygyny ýerine ýetirmek boýunça Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny ýürüýte maslahat geçirildi. Ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň çägindäki Pesdejiktepe ýadgarlygyny diwaryň ýüzündäki suratlaň, Bäherden etrabynyň çägindäki 9-njy 14-nji asyrlara degişli Şährislam ýadgarlygyny Türkmen alawaýynyň penjetiniň ýydynyň, Göktepe etrabynyň çägindäki Şähri Haýbar ýadgarlygynyň taýdan guyrugynyň şekil-şekillen şäkätäň böleginiň tapylmagy bilen baglanyşykly almy maglumatlar beýan edildi. Maslahata gatnaşyjylar düýpli ilmi barlyk işlerini alyp barmakda döredip berýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Häzir günlerde giňermeýe bolýan dawarly maslahatlar hormat prezidentimiziň beýik özgertmeleri bilen baglylar. Halkyň arkadagy zamanasy ýyly hemde hormat prezidentimiziň jan watanym Türkmenistan atly täze goşgusy bardaky çykyşlar maslahatlaryň özünni düzýär. Halkyň arkadagy zamanasy bagtyar halkyň dipgil ösüş ýoly atly maslahat jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine geçirildi.
Türkmenistan Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrliginde şu ýylyň halkyň arkadagy zamanasy ýyllylyp yglandyrmak münasibetli bedenteri we sportda arkadagy ýol bilen atly maslahat geçirildi. Maslahatda ministrligiň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň wekilleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna geçirilen dawrly çäre şan getirip arkadagy diýary ýyllar gelýär bir-birinden ziýady diýilip atlanyrly. Onun 2022-nji ýylyň ýurdumyzda halkyň arkadaly zamanasy şygary bilen atlandyrylmagy. Öňde durýan möhüm wezipler şeýle hormat prezidentimiň jan watanyň Türkmenistan aty goşgusynyň many mazmuny bardaky bu ýysançly gurrunlara giňermerli. Arkadaly watan Türkmeniň bagtat bilen Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň we Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň guramagyny maslahat geçirildi. Hormat prezidentimiň beýik özgörtmeleri ýurdumyzda gazanlýan bilen sepgitler çykyşlaryň özüni düzdi. Türkmenistan Agrar Partiýasyna geçirilen çäre halkyň arkadaly zamanasy ýyly hemde hormat prezidentimiň jan watanyň Türkmenistan goşgusy bilen bagly boldy. Matumladnak Türkmen Döwlet Uniwersitetine hormat prezidentimiň jan watanyň Türkmenistan goşgusy bilen baglanşykly hemde 2022-nji ýylyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyp atlandyrylmagy münasibetli hoşalyk maslahaty geçirildi. Murat Garriýew adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine 2022-nji ýylyň ýurdumyzda halkyň arkadaly zamanasy ýylyp atlandyrylmagy münasibetli aýdym sazly dawarly çäre geçirildi. Uniwersitetiniň merhem aýdym saz topary Gahrman arkadamyň alyp barýan beýik işlerini aýdym sazlar bilen joşguly wasp etdiler. Ýaşylyk Hakaýfadanyň Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň aýdym sazly dawary ýokary ruh bilen geçirdi. Ol hormat prezidentimiň jan watanyň Türkmenistan atly goşgusy bilen bagly boldy. Dawra hormat prezidentimiň ýyllyrt bekfidine gönüktirilen özgörtmeleriniň öz bolşy beýany urly. Bu ýokary okuw mektebinde geçirilen halkyň arkadaly zamanasynyň beýik sepgitleri atly dawarasam işçiň häsiýeti mahsus boldy. Gahrman arkadamyzyň jan watanyň Türkmenistan atly goşgusyny wagt etmek maksady bilen Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutyna geçirilen maslahat watan mukaddesligi berkararlyk beniýaty ýyly atlanyrly. Bu ýokary okuw mektebinde 2022-nji ýylyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyp yglandyrmak münasibetli geçirilen maslahat bolsa, halk bilen arkada goşuganatym nurany geljege rowana badym diýilip atlanyrly. Türkmen Owugyjylyk Uniwersitetine professor molimleriň we talip ýaşlarymyň işçiň atnaşmagyna ýurdumyzda döwlet we halkara derejesine geçirilen birnäçe onlaýn açyk internet olimpiadalaryň, ylmy tassymalaryň şeýle-de Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan geçirilen döwlet dertbät işleriniň jemleri boýunça molimleriň we talip ýaşlaryň atnaşmagyna özgäri maslahat geçirildi. Türkmenistan Injinier-Tehnik we Ulu Kommunikasiýalar Institutynyň arkadaly watanyň bagtyar talepleri atly aýdym sazly dawra geçirildi. Milli liderimiň jan watanyň Türkmenistan atly şygyry watan söýjülüň beýik nusrat hökmüni okuwjylar begendirdi. Şol bir wagtda ol halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň rowançlyklary besenjekdiginiň boşlukçysyna urly. Bayramçylyk münasibetli ýokary okuw mektebiniň talepleriniň, surat eserleriniň hemde taslama işleriniň sergisi murally. Institutyň çeper köwüşçüläriniň ýerine ýetiren aýdymdyr tanışlary bilen joşalan dawra arkada prezidentimiň durmuşy geçiren parasatly siýasatynyň halkymyzyň bagtyar ýaşymy hakynda galadasynyň many mazmuny bilen utgoşup, şeýle döwletli tutumlaryň başynda duran milli liderimiň işleriniň rowanç bolmagy arzu edildi. Hormat prezidentimiň täze ýylyň garşylanýan ajaýyp fırsatlaryny watanymyzyň ýeten derejesini, rowançlyklar we senýän menzillerini wasp edip täze goşgu döretmegi we ony jan watanyň Türkmenistan diýip atlandyrmagy hemde 2022-nji ýylyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyp yglandyrylmagy münasibetli Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutyna geçirilen dawra beýik döwlet, edit ülke, dogduk tepe asly mekan, ählejesi seniň özüň jan watanyň Türkmenistan ýylyp atlandyrly. Dawaranyň ýokary guramaçylygy, hormat prezidentimiň beýik özgörtmeler netijesinde 2022-nji ýylda belen sepgitleriň gazanjakdygynyň öz bolşly beýany urly. Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutyny hormat prezidentimiň jan watanyň Türkmenistan atly täze döredin goşgusyny başlanan, hemde ýurdumyzda 2022-nji ýylyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyp atlandyrylmagy münasibetli dawraly maslahat geçirildi. Dawarly maslahat ul ruh bilen öwetlendi. Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Diller Institutyny bagtyarlyk etrap häkimliginiň we Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň bagtyarlyk etrap komissiyasiniň bagtyarlyk etrap gadyetiniň hemde magtumladyň ýaşlar guramasynyň bagtyarlyk etrap geňeşiniň guramagyna geçirilen arkadaň paýhasyny rowan jalyan zamana atly aýdym sazly dawra 2022-nji ýylyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyp atlandyrylmagy münasibetli geçirilip, bu ýerde ýanglanan aýdym sazlar dawra gatnaşjylaryň hormat prezidentimiň hoşallygynyň, hormatynyň we söýgüsiniň dörejlikli beýany urly.
Türkmen Döwlet Mali Institutynyň hormat prezidentimiň Jan Watanyn Türkmenistan atly şygyryna başlanan aýdym saly dabraly hoşallyk maslahaty geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny 2022-nji ýylyň halkyň arkadagy zamanasy ýyllyp ýylan edilmek münasibetli geçirilen aýdym saly dabarly maslahat ýokary ruh bilen öwrenildi. Güllörüň taryha ýazjak namasy halkyň arkadagy zamanasy atly aýdym saly dabara Türkmen Döwlet Medeniyet we Sport Institutyna da geçirildi. Maya Kulewadiň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bilim we medeniyet ministrliklerini guramagyny, hormat prezidentimiň Jan Watanyn Türkmenistan atly goşgusy münasibetli aýdym saly dabara geçirildi. Watanymyz beýikdir arkadag bilen diýen at bilen Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşlar guramatynyň Aşgabat şäher geňeşiniň guramagyny 2022-nji ýylyň halkyň arkadagy zamanasy ýyllyp atlanmagy münasibetli bu ýysynç duýgularyny wetsenen maksat geçirildi. Bilmen etrap häkimliginiň Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisiniň bilmen etrap gadyetiniň Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň we Bilmen Etrap Komitetynyň hemde ýaşlar guramatynyň Bilmen Etrap geňeşiniň guramaklaryny 2022-nji ýylyň şygaryna başlanan maslahat geçirildi. Köpeta Etrap häkimliginiň ýaşlar guramatynyň Köpeta Etrap geňeşiniň bilelikde guramaklaryny 2022-nji ýylyň şygaryna başlanan arkadan paýgasy beýtarap ýurduň berk benyada atly maslahat geçirildi. Bagır Medeniyet Öýüni Aşgabat şäher Medeniyet Büdürlüginiň Bilmen Etrap Medeniyet Öýleriniň we merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň bilelikde guramagyny hormat prezidentimiň täze döreden Jan Watanyn Türkmenistan atly goşgusy münasibetli söhbetdeşlik geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetynyň guramagyny 2022-nji ýylyň halkyň arkadagy zamanasy ýylyp ýylan edilmek münasibetli geçirilen maslahat işin häsiýeti wetsendi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine geçirilen ilim amaly maslahat berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ilim ulgamyna ýetilen sepkitler we arkadagy zamanasyny öňde durýan wezipler diýilip atlanyrly. Halkyň arkadagy zamanasy sowulmadyr bahar ýazyň Jan Watanyn Türkmenistan atly maslahat Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky baş arxiv müdürligi tarapyndan meşirildi. Seýitnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň guramagyny fizika we matematika dersleri boýunça ýurdumyň mekdep okuwçylarynyň internet olimpiadasy geçirildi. Häzirki zaman innowasion tehnologiýalarynyň baş çykarýan ýaşlaryň ukyp başarlyklaryny ýüze çykarmak, olaryň ilim dörejilik işlerini we halkara derejesine geçirilýän internet olimpiadalaryna, ders bätleşiklerine işçiň atnaşmaklaryny gazanmak maksady bilen geçirilen olimpiadanyň ýeňijileri 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli diplomlar bilen syýlanýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ähli ulgamlar bilen bir hatarda ýurdumyzda çirk sanatynyň ösdirilmegine de möhüm ähmiýet berilýär. Ak mermerli Aşgabatyň merkezi kunjoklarynyň birine ýerleşýän ajaýyp binada guralan çykyşlar çağlarda bolşýaly ullar üçin ýatdan çykmajak pursatlar wetsenýär. Munyň özi döwlet sirkine guralan çykyşlaryň maksatnamasynyň häzirki döwrüň tarabyna hemde ruhyna laýyk derejede guralýanyny aňladýar. Döwlet sirkine beýleki ugurlar bilen bir hatarda galkynyş milli atüsünnäk oýunlar toparynyň çykyşlaryna da möhüm orun berilýär. Halkara derejesine geçirilen bätleşikler gatnaşyp öňdäki urullar eýleýän we dünýä ýüzünde akaltyky bedewleriniň şöhratynyň belinde galma uğruna taýladýan bu toparyň çykyşlaryny uly gyzyklanma bilen tomaşa edilýär. Munyň özi döwlet sirkine guralýan çykyşlaryň köp ugurly häsiýete eýe bolmagyny şertlendirýär. Mumman döwlet sirkine guralýan çykyşlar gyzykly hemde ýatda galyjy pursatlar wetsenýär. Balkın Vilayet Prokuraturasynyň Demokratik Partiýanyň Balkın Vilayet Komitetiniň geçiren çäresi döwrümiziň derwäs meseleleri bilen bagly boldy. Ahal vilayetiniň çäreleri işin häsiýet mahsus boldy. Daşol vilayetine de hormaty prezidentimiň Jan Watanyn Türkmenistan atly goşgusyny halkymyza sowgat bermek münasibetli hoşarlyk maslahatlaryň bir neçesi geçirildi. Daşol vilayet şäher häkimlikleriniň, Zenanlar birleşiginiň vilayet şäher bölümleriniň, Demokratik Agrar Partiýalaryň, Daşol vilayet şäher komitetleriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň, Türkmen Owakyjylyk Institutynyň kende Daşol şäher medeniýet merkeziniň bilelikde guramagyna 2022-nji ýylyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyp ýylan edilmegi hemde gahrman arkadamyzyň Jan Watanyn Türkmenistan atly goşgusyny türkmen halkyna peşkeş bermek münasibetli aýdym sazly maslahat geçirildi. Liverpool Vilayet Kitapxanasynyň guramagyna geçirilen Watanyň gowanjy arkada bilen atly maslahatym täsirligi bilen tapawutlandy. Mar vilayetiniň Keminadyna döwlet drama teatryny Mar vilayet häkimliginiň Zenanlar birleşmesiniň Mar vilayet bölüminiň Demokratik hemde Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Mar vilayet komitetleriniň Kerdeşler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşiniň bilelikde guramaklaryna 2022-nji ýylyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyp ýylan edilmegi münasibetli dawarly maslahat geçirildi.
Mehriban arkadağımızın täze ýyllaky elkenji iş taparyny Mary vilayetinden başlamagy, galkynyş gaz käniniň mümkinçilikleri hemde bu sebäpde TV gazy Senaga taýdan özleşdirmekde alınıp barylan işler bilen tanışmagy, öwrüm meýdanyna däkme çeken çopanyň goşunyna baryp, onuň bilen mallarçylyk pudugyny amala aşyrylýan işler boýunça söhbetdeş bolmagy, vilayetiň bagtyýar raýatlaryna uly şatlyk duýgusyny döredip, olaň durmuşyna ýatdan çykmajak taryhy wakalaryň birini uruldy diýilip, maslahatdaky çykyşlarda bellenilip geçildi. Maslahatda çykyş edenler halkyň arkadaly zamanasy ilip elan edilen 2022-nji ýylyň baş şygaryny öz işlerine nusgalyk ýol ýörelge edilmek bilen hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna, ýurtymyzda amala aşyrylýan il ýurt bähwitli işlere münasip goşuntlaryny goşjakdyklaryna ananyrdylar. Dabaraly maslahatda 2022-nji ýylda ýerine ýetirilmeli işler hemde öňde duran wezipeler çözmegiň ýollary barada da pikir alşyldy. Maslahatyň dowamyna ýurtymyzda täze ösüşliň belentliklerine tarap önamly öň alyp barýan Mehriban arkadağymyza alkyş we hoşarlyk sözler aýdyldy. Dawaral maslahatyň dowamy teatr artistleriniň edebi saatla çykyşlary, vilayetiň medeniýet we synody saatlarynyň, estrada aýdymçylarynyň, bagşy saatanylarynyň, birleşen tans toporlarynyň aýdym saatla çykyşlary bilen utgaşdy. Halkyň arkadaly zamanasy ýyly münasibetli Mary Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň guramagyna Mary vilayet kitapxanasyna maslahat geçirildi. Hydar Derýaýew adına Akym Golunçylyk mekdebine, Agrar partiýanyň Mary vilayet komitetine geçirilen çäreler halkyň arkadaly zamanasy ýyly bilen bagly boldy. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryna wepat atymyz Aşgabatda 8-nji ýanwarda saat 20-den 9-njy ýanwarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkın vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, askem ýagşy ýagar günorta günnogordan 8-13 metre ýetýän şemal ugdar. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzüne 9-14 gradus. Kenarak taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ömürli bolmagy mümkin. Günnogordan 6-11 metre ýetýän şemal ugdar. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeli maýly. Gündüzüne 7-12 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ömürli bolmagy mümkin. Günnogordan 5-10 metre ýetýän şemal ugdar. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeli maýly. Gündüzüne 6-11 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ömürli bolmagy mümkin. Günnogordan 5-10 metre ýetýän şemal ugdar. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus şeli maýly. Gündüzüne 5-10 gradus maýly bolar. Daşowr vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ömürli bolmagy mümkin. Demiratyk günnogordan 7-12 metre ýetýän şemal ugdar. Howa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne bolsa 1-6 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, ýerden ömürli bolmagy mümkin. Günnogordan 7-9 metre ýetýän şemal ugdar. Howa gejesine 0-2 gradus şeli maýly. Gündüzüne bolsa 9-11 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 9-ny magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanyny arşylýar. Edi vatandaşlar, gaş basyny howanyň derejesiniň peselýäni nazar alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şelde häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadydan 4 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howanyň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyr burun örtügüni ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bulary berk berjäýsiňiz, ýylyň islenip basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşerip ötsenýär. Ýakly tüşeň özüne bolsa halkyň bähwidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýlanýarlar.